Ankara'pdan öykünüp gepläp beni, Ankara'pdan öykünüp gepläp beni görüngde diyor kimin çökken, men köpten hem kaf ökte, seviyeten ok yigrenin köpreknin maşinim giyin o soğyalı. Aynen diyen servis agel. Usta nerede? Önes toğrandara. Benim sebebi bir yine de kinoda ya. Şolmuş al. Şoşo. İşte raklasıgan ok, bolaymasan koşo. Oh yeah, my niggas, goddamn, citizen, Aragon, kakti bro. Ay, o minyara son normal, sen krisan azıcık su esrarı diyen defa. Čo tamo no, ne, mašina prčina vam. Ya öyle yürüyorum mu fi eder, işte yapmadım, şu an için yerim şu tak. Masin duk, ne taşı duk, ya gülüyor. Ne deyik duk ya, ne çak otam uffa ne Verme ile kuvat bile, metaca kömögedin diyen, alıp bilmeyenlerin bilen, et pırca kile. Anan bollet, ne güçlü kelet, urdur ya girmiş. Evet, sen ne man serek bu dostum şu masin tər aldılar. Masinin azıcık pırçın yerler var. Dur, ne pırçın, aytlasana öldürürsün, uffa olsa. Bu men super sposobnostim bilen o ya. Masinler bilen uğraşıyorlar yo, Şumay. Adamla uğraşıyor ama onun masinle uğraşıyor. Neme, degim ön kısa kırlodun. Lanzron'a da geçen. Geçen oğul Lanzron oğul. Aytsana oğul. Geçen not. Maşin solardan aldınız değil mi? Solardan. Oğul solardan alamıyorum, ben solardan öğrenen dost. Geçen ne anlat yaşa. Ön kıyet maşinden geçen, bulam Lanzron'dan geçen. Tak. Diskalar ön 15 stron in 16 koyptunuz. Öňe mödem kantin tan goýar ekeniň şu bir stron koyptunuz. Esas problemasy nädir maşiniň ýürüjüni dinleýär praktiska. Hemme zat öýle aýdyp berýär. Ya praktiska maşinim. Ana aytdım ha, ana şu masin alanlar var ana ne çatanıp da. Biziň janşylyk toýnadardan gelip çykyp sen mendiň. Qaydyp şu maşiniň ýagy mediýalag edeýinmi? Onda sen maňa bir sorama jogap ber. Türkmen bolup doglanuň sene buýsan ýagmy? Elbetde buýsan. Ene brat, şu Türkmeniň täze çykan alfa ýagy, maşiniň ýag iýen bolsa, şu ýagy goýsaň, qaydyp şu problema dolanyp geleňok. Inni kitapar, şu ýagy maňa ýene de goýup beräýdi, gelmeseň. Men reýe taşlaýanjy. Ola mümkin. Tıngoda girmelense çıkmak kıyım. Şunyan. Mehriban dostlar, alfa ýagynyň linýekasyna her türlü görnüşleri var. 1 litr, 5 litr, 20 litr ulu maşinler üçin 5, 30, 10, 40, 20, 50 ve galy bertede iklenlik maşina täze bolsun, orta bolsun, köne bolsun, mesele ýok. Umuman alfada mesele ýok. Alfan saýlan, Türkmenistan saýlan.